Inni çıkışımız bizim birinci tapar yani maye bilen terdar bellek geçti call for papers ettik deyip tapar call for papers'dan edilen gelen çıkış isleglerinden biri. Inni çıkışımız Kadam Murat Yeliyev. Kadam Murat Yeliyev 2018 yılda Massachusetts Institute of Technology ya da MIT deyip bilinen instituttan kimya ve biyoloji bölümünü utoran. Kimya ve biyoloji bölümünü utoran. Şu an Kentucky University of Kentucky'de Pharmaceutical Science uğrundan derman tenağatı bilimi uğrundan doktoranturasını ediyor. MIT'daki okuğunu utorandan sonra Aramco firmasına işe başladı Houston'da. Sonra bir sebeple Türkmenistan'a gidelim. Yollar, Covid sebepli yollar yapılım. Anırda kalıyor onu. Son doktoranturasını etmek için gaydık geldi. Ben özüm şahsi gati beğenim gelenine. Call for Papers'dan gelen çıkışının teması olsa derman senağatına giriş ve kaynağlama karşı görüşmekti. Bizim maksadımız. Men özüm kaynaklama sözünün nämediğini bilemek. Kadam gelip bize hem gurrun verir hem manitynam uğradır deyip garaşýar. Maňda salam. Birinji bilen köp sag bolsun aýdasym gelen şular ýaly mümkinçilikleri döretip berýäňiz üçin biz ýaşlara, kän ýaş görünmesem imamdan karyeramyň başlaklaryna täsirde şeýle çykyş etmek hemişe de meň arzum bolup durýardy. Şoň üçin birazajyk tolgunýanym. Ýöne netip bolsa öz ugrumdan biraz gyzyklyja maglumatlar bilerin diýip umyt etken. Bellep geçişär we paň şu watlykça derman ilimlaryna doktoranturama dowam etken we birazajyk şu derman senagatyna umumy bir giriş edesim gelýär. Esasanam şu bir dermanyň laboratoriýadan başlap bazara çykýança bir geçişek prosesini görkezip, soň şu kontekstde biziň laboratoriýada etýän işlerimiz, etjek işlerimiz nerelere barıp yetdi, barıp yetmek hyalymyz bar we öz goşandymy hem bellep geçerim. Şeýlelikde böyle täze dermanyň dörüldürüşi we tapgyrlary bir sözlemde aýdamda Amerikada şu wagt bir dermany şu laboratoriýada gözläp başlap bazara çykýança ortaça 10,5 ýyl töwereg sürýär we 2 milyarddan gowrak häzirki döwürde uly farmaseutik firmalar tarapyndan 2 milyarddan gowrak çykdyjy çykarmaly bolýar. Ondan soň şol prosesiň 4 sany tapgyry bar. Ýöne başlangyç entek neme o tapgyrlara girişmänkak elbetde laboratoriýada etmeli zatlar bar. Şolara T0 diýsek, 0-njy tapgyr. Birinji bilen biz adam bedenini her bir kesel üçin bir nişanany tapmaly. Ol biologik nişan enzim bolup biler. Enzimem diýeli himik reaksiýalary bedenimizde çaltlandyrýan protein bolup durýar-da. Köplenç mysal üçin şol enzim bolsa biziň laboratoriýamyzda dam inniki slaýdlarda bellek geçer. Şol enzimi, şol nişany tapmaly. Ol hökman bir kompaniýa tarapyndan näl dünýä hem üniversitetlerde, zatlarda, laboratoriýalarda alyp barýan bir işleň nimesine, ýani bir asyr bäri öňkü bilýän zatlarymyzyň üstüne keselleri öwrenip nimeleri, nişanlary tasdiklaýar. Ondan soň ýanky şol diýeli bir asyrlyk nimeň üstüne kompaniýalar derman oýlap tapjak wagty şol nişana garşy high throughput screening diýilen milyonlarça molekulary nişana barlaýarlar. Maksadymyz nişany köplenç öňüne almak, bloklamak, inhibitorlamak. Şol milyonlarça molekulany barlaýarlar. Ol proses inni tehnologiýaň ösmegi netijesinde çalt boldy. Elbetde bir ýeke tak ýoly däl, ýöne meşhur ýollaryň biri. Şol milyonlarça molekulalaryň arasyndan diýeli 1000 sanak
molekularny şu inhibitorlar bilýän molekularny taýlaýarlar, olary analiz etýärler, nähili funksiýalary we organik kiçik molekulalardyr. Haýsy funksiýalary möhümli bolup biler, şol öz aralarynda bir meňzeşlikler näme öwrenýärler we ortaça buňa inni şol maksat bilen başlanyndan soň belki 4,5 ýyl töwere gerek bolýar. 674 milyon ABŞ dollara az adam del. Ýöne muňa kampaniýalar däl, hökümetiň nemeleri kömek etdiği esasen üniversitedäki laboratoriýalar üçin şol tapgyrdan soň nişany esasy tasdiklanmazdan we başlangıç bir pikir edenenmizden soň molekulalar barada hasam structure activity relationship diýip şu strukturalary zatlary nähili ütgüdemizi enzimi bloklap biler, enzimiň bir neme molekularyň zadyň baryp ýapyşýan ýer bolýar-da. Şonu biz inni häzirki tehnologiýalar bilen 3D görnüşde de görüp bilýäs, anyklap bilýäs. Ya bolmasa ýanky molekulalara çalaja ütgetmek bilen funksiýalaryny, zatlaryny ütgetmek bilen belki bilýänsiňiz bir karbonyň ýerine azot, kükürt atomyny goýmak bilen ýa bir azajyk kislata goşmak bilen şol baglanşygy, bir-biri bilen baglanşygy güýçlendirmäge finansiýal şol wagtda adamdaky başga bir enzimleri, zatlary täsir etmezligi üçin ýani selectivity emele getirmäne finansiýal. Onsoň bu ýerde ýem şol molekulary laboratoriýada ýani aýna nemeler gaplardan çykyp sıçanlaryň üstüne, alakalaryň üstüne barlak görmeli, şolardan nähili şol keseliň sıçanlaky modelini işleýärmi, işlänokmy, başga täsirleri barmy, şol zatlary barlamaly. Adatça şolar ýaly sıçan alakada barlanyndan soň maýmyny ýa şoňa meňzeş adama ýakynrak bir haýwanyna da barlamaly. Ýagny adama ol molekulalar girmänkä gaty uly nemelerden geçýärler, kandidat bolup biläjek, derman bolup biläjek molekulalar. O taýda oňdaşyndan hem gözüne tutmaly zatlar kän adam bedenini, metabolizmasyny nähili ýagdaýlar ýüze çykar. Derman metabolizmadan soň toksik, zäherli bolup bilermi, ýa has peýdal bolup bilermi, ýa adam bedeninden gaty çal çykarmy, ýa gaty köp durarmy, gözüne tutmaly zatlar diýsen kän şol zatlary şul laboratoriýa nemelerini eksperimentlaryň zatlaryň üstü bilen bir azajyk tasdiklamaga finansiýalar şeýtseler sebäbi çykdaýjyny wagty azaldyp bilýärler. Näçe köp şu taýda dogry işleri ýerine ýetirip bolsa, soňky tapyrlarda ýem nemen köpelýär, üstünlük nemen köpelýär. Şol zatlary inni alakalan maýmynlaryň üstüne de subut edeninden soň bir diýilen birinji tapyrda neme dip bolýar? Molekular elbetde bu birinji tapyra başlamaňkan FDA Federal Drug Association'a molekularyň zatlaryny ugratýan o apply etýän, tagşyrýan şu kesel üçin şu dermany barlak görmek isleýär. Elbetde bu soňky tapyrlar adam bilen baglanşykly bolan üçin has kyn nemelerden geçýär. Ýöne birinji tapyrda birinji bilen şol molekularyň adam üçin gaty zäherli dälligini görkezmeli. Şoň üçin 20-80 adam töwerekde sagdyn adamda dermany barlaýarlar. Şonu erwet täsirleri ýüze çykýanmy, çykanokmy, belli dozalarda berip boljak dozalarda adama gaty erwet reperi ýerine ýetirmeýän bolsa we şul nemede bir azajyk ýanky metabolizmasyny adyny biljek bolýarlar. Adam bedeninden ýanky ýalap adam bedeni derman bolsun, zäher bolsun, nätanyş näme bolsa şoňa garşy göreşýär da derejik bedenden çykarmak bilen bolýar. Ana şol nemeleri öwrenmeli birinji tapgyrda bärde
ortaca belki 5 molekulamız vardır. Bir kesel üçün ol molekulalar elbette bir-birine gatı meňzeşdir. Çalaja bir-birinden tapawutlydyr. Birinin ýa-ni metabolizmaty çaltyrak bolýandyr, ýöne has täsirliräkdir. Şeýle birazajyk nime bilen, gowşakluk bilen birinji tapgyrda nime etýärler? Zähersizligini görkezýärler. Entek peýdasyny görkezenoklar, ýöne zähersizligini görkezýärler. Birinji tapgyrda. İkinci tapgyrda iýem 100-300 adamda näsaglarda şol kesel bilen baglanşykly näsaglarda barlak görýärler. Bu tapgyrda iýem bar bolan dermanlar bilen birazajyk deňeşdirip görýärler we şu taýda barlyklaryň köpüsi bu birinji ikinji tapgyra başlamanka iýem nime etýär? Üstünlükli tamamlananok ýa dowam edenok. Ýöne birinji tapgyrda da üstünlüksiz tamamlanan proyektler kän bolýar. Esasen ýöne şu ikinji tapgyrda nime bolýar? Sebäbi hemişe laboratoriýada etýän barlagyň, zatlaryň, adamlaryň üstünde şowur effekti görkezip bilenok, şowur täsiri görkezip bilenok. Bula minha nime tapgyrlaryň biri, mühim tapgyrlaryň biri, bärde iýem molekularyň ýa inni geljekki dermanyň adama şol keselle täsirlidigini, öňüne alyp biljekdigini ýa-da bejerip biljekdigini görkezip başlaýan. Ondan soň üçüncü tapgyrda iýem 3000 adamda birazajyk giňişleýin barlyklar etýän bärde dermanyň berilmeli dozalaryny, zatlaryny doly anyklaýan bar bolan bazardaky beýleki dermanlardan gowudygyny görkezmeli. Erde ol dermanlardan gowdal bolsa onu o dermany bazara çykarmagyň bir peýdasy ýok. Satyn aljagam bolmaz. Şoň üçin beýleki dermanlardan, köne dermanlardan hem has gowdun, has täsirlidigini şu tapgyrda 100% görkezmeli. 2,5 milyon euro sürýär, ýene-de 314 milyon ABŞ dollary. Bu pul mukdarlarynyň hemmesi gönümel nagyt maýa goýumyny bolman. Esasen bärde kän nime bar? Ýa-ni puluň başga nime gidip biljek ýeri, başga gazançlaryň nime edip gazanyp boljak zatlary ýa öň şol ugurda başa barmadyk proyektler, zatlar, ýa-ni çykdyjylar bärde kän ýöne şol nimeni kimdir biri çykarmaly bolýar-da, şuňa barabar nimeni. Ýöne T3-e çenli, üçüncü tapgyra çenli üstünlükli molekulalar gelen bolsa, onu NDA tapşyrylýar, New Drug Application, täze derman nimesine hökmüne tapşyrylýar. Bir molekula çenli gelýär şu ýerde. Onu FDA gözden geçirýär we oňlaýar. Soň ondan soň bazara çykan soň, ýa-ni marketing ol bul çykdyjylary halk tarapyndan, doktorlar tarapyndan şol dermanyň özleşdirilmesi elbette bir proses bolup durýar. Soň dördüncü tapgyrda iýem dermanymyz bazara çykdy. Ýöne bazara çykany bilen iýem hemme işlerimiz dyny diýmekdäl. Bannisalar her kim şol dermanyň adamda etýän täsirini, bejerişini, wadyny hemişe monitorlap durýarlar. FDA'ya habar ýetirip durýarlar. Sebäbi bundan soňam ýüze çykyp bilýän ýagdaýlar bolýar. 1000-3000 adamda barlykdan geçenden soňam belki käbir ýürüte Aziýalylarda bir ewet täsiri bolup bilýär ýa has garraklarda ewet täsiri bolup bilýär ýa çagalarda, gelin gyýlarda, erkeklerde tapawutly täsirler bolup bilýär. 1000-3000 adamda ol statistik tarapdan ýüze çykmadygan bolsa, soňundan bazara çykan soň zatlar ýüze çykyp başlap bilýär. Şoň üçin hemişe monitoringde bolýarlar, ýazarlap durýarlar we hemişelik dowam etýär. Inni bir dermanyň ýa-ni laboratoriýadan başlap bazara çykýança we bazardan soňky opşy prosesi we inni biziň maksadymyz laboratoriýada University of Kentucky'de men Changwo Zhan diýip Hataýly bir professor bilen işleşen.
Ine bil neme prosesa kavatlar COX pathway değil ya COX yolları sebebi şol enzimlerden başlayan enzim yana ağzak geçipdim. Şu himik reaksiyaları bedenimizdeki reaksiyaları çaltlaştıran proteinler deyip bular elbette ulu rol oynayalar. Bular bolmasa bu prosesler am bolmaya. Ine şu molekulaları PGI, PGE, PGF bulara prostaglandinler değil ya. Bular adam bedeninde her türlü funksiyaları var. Homostasi yani adamın bedeninin hadalı şartta devam etmegini nemetge hadalaştırıyor şu prosesleri. Inni şul proseste bizim için hasan bir gızıklı yol. Şu yaşıl bilen bellek geçen yolum PGE2'nin sintezi. Bu PGE2 ağrının ve qaynaqlamanın öňüne almakda öğrenmehim. Qaynaqlama inflammation bolýar. Menem ştaýda jigime tawolsan aýdapym bile özlükman bolan soň özünden soradym Türkmenistanda. Türkmençe qaynaqlama inflammation. Hawa vaspalenia. Ağrı bilen baglanşykly. Ine şu bedenimizde ýanky bir kesel sebäpli ýa bir avariya sebäpli vaspalenia bolanna, qaynaqlama bolanna ine şu yol bir öňe nemetýär. Şul enzimler arakidonik asitden başlap PGE2'ni sintezleýärler. COX'a gelýän faktorlar käbir ýanky qaynaqlamaň indikator faktorlaryndan soň PGE2'ni sintezleýärler, ýasaýarlar, bedenimizde oň mukdary köpelýär. Olam gidip barmalarına barýada immunitetimizde qaynaqlamany, vaspaleniýany emele getirýär. Inni bu yol elbette ören meşhur muňa garşy dermanlar ýam bar. Mysal üçin adat NSAID'ler, non-steroid anti-inflammatory drugs ýa-da qaynaqlamaga garşy steroid däl dermanlar, diklofenak, ibuprofen, bular ýam eşdensiňiz, naproxen bu kategoriýada dermanlar örenken ýöne hemişe de täze dermanlar gerek bolup durýar adamlar muňa öwrenşýär esasanam rheumatoid arthritis, osteoarthritis şolar ýaly kesellerde zatlarda bu ağrı dermanlaryny, qaynaqlama dermanlaryny hemişe içip durmaly bolýar, köplençe içip durmaly bolýar. Köp içdiňçe erwet täsirleri hem ýüze çykyp başlaýar. Dermanlaryň peýdaly dozalary bolýar. Ondan ýokary galy berseň ýem zäherli dozalaryna ýetýän we adam bedenine beýleki islenmedik zäherli täsirlerini görkezip başlanýar. Hemme dermanlarda da şolar ýaly bir neme bar, dozalar bar. Bu dermanlarym köpräk içiberseň esasan içegede yaralara sebäp bolýar. Ana şol sebäplen 1990-njy ýyllarda täze dermandan kategoriýasyny üstüne işläp başlaýarlar. Bil NSAID'ler COX 1 we 2-ni doly bloklanlyk üçin tutuş hem şu bedenimizi kadalaşdyran prostaglandinler öňüne alýar. Şonuň üçin hem şol täsirlere eltýär diýip, ine şu COX 2-ni ýürüýtü. Diňe şonu COX 1 däl COX 2-ni bloklamak üçin uly kampaniýalar üstüne işleýärler. Olara ýanky selective NSAID'ler hem değil ya. Olar diňe COX 2-ni bloklaýarlar. Olardan iň meşhury celecoxib. Ine şu taýda bellek geçetim gelýär. Celecoxibden başga da 2 tane derman şol 90-njy 2000-njy ýyllaryň başynda bazara girýär. Biri Rofloxib, ýene de biriniň ady bar, ýadyma şonok. Uly derman kampaniýalary hersi şu dermanlary ýüze çykarýarlar, bazara çelini girýär ýöne. Bir ýyldan soň beýleki 2 derman bazardan aýrylýar. Näme üçin? 4-nji tapgyrda ýanky mentoring dowam etýär diýdim. Adam bilen baglanşykly, ýürek bilen baglanşykly zäherli taraplary ýüze çykyp Onuň derejik beýleki 2 dermany bazardan aýrýarlar. Olar ulanmak bolanok etýärler. Celecoxib kän eşden näsiňiz beýleki diklofenak, ibuprofen ýaly meşhur däl sebäbi muňam näme diýseňem şolar ýaly ýürege bir azadyk agyrlygy bar. Inni
şul nemelerden ýüze çykyp inflammation'a garşy, gaýnaglamağa garşy göreşmeli ýöne şul täsirlerden uzak durmak üçin ýene bir biziň nyşanymyz bar. Ol nyşanymyzam şu MPGS1 enzimi bolup durýar. MPGS1 esasy gaýnaglamada hasam köpelip şu PGE2-ni has köp sintez etmäge başlaýar. Ýam laboratoriýada sıçanlaryň üstüne şu MPGS1'nyň öňüne alsaň gaýnaglamany has azaltýanlygyny, agryny has azaltýanlygyny görkezler, arymlar buň üstüne gatyk ummasyz kän işler edildi we MPGS1 şonuň üçin hem şu watlykça gaýnaglama üçin ören bir özüne çekiji bir nyşan bolup durýar kompaniýalar üçin. We 2010-njy ýyllardan bäri ýa 2005-nji ýyllardan bäri uly kompaniýalar şu MPGS1'ni bloklamakda uly işler alyp bardylar, köp işler alyp bardylar. Olaň hataryndan mysal üçin Merck bar. Merck'iň molekulasy birinji tapgyra çenli yetip bilmedi. Ören üstünde kän işler etdiler, köp pullar harjadylar. Ýöne birinji tapgyra yetip bilmedi. Sebäbi sıçanny adamda ören täsirli bir molekulany sıçanny alakada täsiri bolmadykän. Ana şondan soňam dowam edip bilmedi. Ýöne Eli Lilly ýene bir uly kompaniýalaryň biri, oňam muň üstüne proýekti bardy. MPGS1 molekulasy, olaň molekulasy birinji tapgyry yetdi, adama girdi we täherli bolup çykdy. Ýagny hemişe bir o zatlaryň baryny laboratoriýada çaklap bolanyk 20-80 adamda barladylar bolin bagyry daýlap başlady. Onuň şu ýakynlarda da ýene de birinji tapgyry geçip ikinji tapgyra gelenem ýene de iki tane uly kompaniýaň molekulalary bar, olaram täsirli bolup çykmady. Ýöne ol umytdan gaçmak gerekkel. MPGS1 ýa gaýnaglama örendirli kesellerde özüni görkezýär, şuat rahta da gaty meşhur şoň üçin inniki nemelerde ikinji tapgyrda beýleki kesellere garşy belki barlak görerler. Ýöne şu watlykça belkem bir näçe milliard dollar şu MPGS1'nyň üstüne harjanyny ýöne hiç zat üstünlükü tamamlamadyk diýsek ýalňyş bolmaz mukaddiýen sebäbi 4 tane uly kompaniýa ýa ýarty ýolda gaýtmaly bolada. Soň ýapýarlar sebäbi pullaryny, adamlaryny ýankyraň üstüne, başa keseleň üstüne işletýärler, birazajyk maksatlaryny süýşürýärler. Biziň laboratoriýamyzda MPGS1'nyň üstüne işleýär. Şeýle nemämede görkezsek, biziň laboratoriýamyzda şu UK4B, University of Kentucky'dan çykan molekula 2018-12-nji ýyllardan 18-nji ýyllara çenli şuny gowy öwrenler, sıçanyň üstüne ören täsirlidigini ýöne zeperniň ýokdugyny görkezdiler. Birinji tapgyra çenli geljek boldy bir kompaniýa bilen professorymyz lisenziýatyny berip şertnama baglanşak boldy ýöne birinji tapgyrda ýykylaýmasyn diýip şu nemede görkezdiler. Şul bag sebäpli karbon-karbonyň arasyna ikili bag sebäpli metabolizmada birazajyk zäherli täsirler bolup biler diýip birinji tapgyra girmediler. Indi men işimem şu taýda şul molekuladan başlap birazajyk ýanky nemelerini ütgetmek, bizde ýa MPGS1'nyň 3D strukturasy zady belli, oň üstüne kompýuterde işläp bilýäs, molekulalary şo taýga oturdup bilýäs, nähili baglanşar, energiýalaryny datlaryny hasaplap bilýäs, kompýuter simulasiýalaryny edip bilýäs. Ana menem şol tapgyrlary edip özüm mektepden bäri kimik bolamsoň, sintezini, molekularyň sintezini zadyny edip laboratoriýalarda barlak görüp, entek sıçanlaryň üstünde dälle, aýna gapda barlak görüp, şo taýdaky netijeye görä ýene de şu bir halkany täzeden başlap nime etmekçi, üstüne işlemekçi we netip bolsa geljekde belki birinji tapgyra girip biljek bir laboratoriýamyz bilen birlikde kiçik bir diýeli farmaseutika kompaniýa bilen galalaşyp birinji tapgyra sokup boljak molekula oýlap tapmak. We şeýlelikde prezentasiýamy jemläýin. Maşgalama, çağalama köp sag bolsun aýtmak isleýän olaň tükönüksiz
Maňa bir gollaw berenlikler üçin, motivasiýa berenlikler üçin maşgala hökmünde doktoranturany tamamlamak anfadatlar we tasa ýürüte sağolsan aýtmak bilen we ýani solid example'lar hakda, misallar hakda biraz görlediňiz. Özümem öz meselemi aýtmak bilen ýani derman ilimlerini saýlamdym. Men bu ugur hakda kän bir pikirim ýokdy. Maslahatlaşymda Kakajan Kömürov bilen maslahatlaşdym. Oň bilenem 2014-nji ýylda tasada tanışypdym. Şondan birazajyk ýanky networking zat dowam edip. Men üçin birinji duýgy. Netip bolsa. Entek alymlyk derejesine ýetirmde bol. Bayram Saparov, olam bir Türkmen himik professory, oň bilenem tasada tanışypdym. Kakajan Kömürov bilen gürleşip şu derman senagatyna gireýin diýip karar alymdan soň üniversitetlere zatlara tapşyrymda düzüm bölenme zatlanma. Şol kömek etdi. Köp sawal. Ben açıklayayım. Köp sawal gadam. Tasy üçin birinji tapar daş dökülýänini görýän. Özüme manaşymam. Kellemde olar ýaly neme ýokdy. Düşünükli. Ve varla onu joke etmeyin. Yo berde birin safarada tasam üssü bilen doktorantura ilmi yönü giden gatken adam yok mu kadiyen men özüm bir şolam ondan gadam yine biri bolupdur haberim yok ýöne maslahatlaşýanyňyzy bilýärdim onun. Köplenç biziň hatan başta tasany nem üçin ýaşlar bir-biri duşmak üçin ulanýardy we maňalak ýaşlar nerede görjek ilim bilen gyzyklanýan ýaşlarda we tasa sebäpli toýadan aldylar. Eger planyňyz bar bolsa, pikirlenmek üçin oňa tur platforma diýjek alanlar üçin olara diýjekler. Misal clinical trial phase'de bir sagdyn adamda birde sagdyn adamda test geçirilýär diýdiňem. Näçin nähagda därli sagdyn adamlarda geçirilýär? Şoň sebäbini bir düşünür aýsaňyz diýe. Bu ne böyle? Birinci prioritet, birinci maksadymyz elbette adamy peýda getirmek, ýöne peýda getirjek diýip zäherläp taşlamalar. Şoň üçin molekulanyň peýda getirjegini anyklamazdan öňürtü zäheriniň ýokdugyny anyklamaly. Oň üçin sagdyn adamlar nämeden bolsa immuniteti zady güçlürek bolýar. Näsaga bersen elbette täsiri bar bolsa has erwederäk şekilde ýüze çykyp biler. Şoň üçin azrak sagdyn adamda statistiki tarapdan zähersiz ekenini bolajak derejede sagdyn adamda barlaýarlar. Köpelden oklar oň sanyny sagdyn adamam biraz göreşip bilýär, zäherliräk bolsa-da immuniteti metabolizmasy gowrak işleýär. Şoň üçin birinji sagdyn adamlarda barlaýarlar. Ştaý gatnaş eşden köp nemelemden Hippokrat diýip söz bereňizde de başta ziyan vermeliler. Maksatda peýda bermäken başta ziyan vermeliler. Katamy, sağ olun. Inni ikinci. Salam, derman bilen vaksinanyň arasyndaky tapawut näme? Dermany badara çykarmak 13 ýyldan köpräk wagt alýan bolsa, COVID-19 vaksinasyny beýle şalt badara nädip çykardylar diýen. Ölen gowsar aslında menem şol kisini birazajyk agzak geçmek isläpdim. Derman bolanna edil häzirki dermanlaryň aglawa bölegi small molecule diýilmez, kiçirek bir molekula, organik molekula. Ýöne elbette dermanlar has ulurag bolup bilýär, biologik bir protein adam bolup bilýär. Vaksinalar da adam adatça şol kategoriýada işli bolýar. Şol nemeden seredemizde koronavirusda
döwründe vaksinan tapylmagy elbette bir hili adamlar üçin uly bir nime hökmünde görkezse bolar. Bir başarlyk hökmünde görkezse bolar. Sebäbi o taýda ýa diňe bir derman kampaniýasy däl, tutuşy dünýä birleşdiler. Üstüne işlediler, gerekli maddi nimeleri golladylar, her türlü şekilde. Şoň netijesinde ören çalt nime bol. Elbette o taýda hemme zat ideal edilmedi. Belki ýanky klinik tapgyrlar zatlar biraz çaltlaşdyryldy sebäbi çaltlaşdyrmasaňam ölüp barýan adamlar köp ölüp barýar. Elbette bu zatlar barny biz gowy jogap bermek kyn ýöne näme diýende dem uly bir başarlyk hökmüne garamalym diýen. Yerden sonra o olsa şu mikrofona geleyin. Başka ana kim birinci varsa şu soru şoňky. Adam köp sağ bol, ýaman gyzykly çykyş boldy. Men sorum mine şu bazara çykarlan soň köp adamlarda ýa ulanyp başlaýarlar. Hatta köp ütköşük ýa garaşylmadyk täsirleri hem çykyp başlaýar, negativ täsirleri. Ýürek agyrma ýa başga bir zatlar. Şonnaly bolanda näme edilýär şu dermanlara? Ya kardeşim ýaly selekaksipden başga bir klan derman bar diýipdim. Gaty egerde neme bolsa zäherleri peýdasyndan köp boljak bolsa gysaç aýdamda onda bazardan aýrarlar. Ýa-da azrak dozada başga dermanlar bilen birleşdirip belki ýene-de täzeden kliniki tapgyrlarda barlak görürler zat ederler. Ýöne öňüne alýarlar egerde zäheri peýdasyndan köp boljak bolsa. Yaman gowdy. Bilede gelemde de degdik. Näme 3-4 ýyldan belki menem siziň adyňyzy alar, maslahat berdim etdik dip. Fikirlerimde. Zat diyecektim esas soru patent haýsy fazada alınýar. Meselem näme dilensen? Soňam ikinjine maz goşaýyn belki gyzyklanýanlar bardyr. Size bir zatlar düşýärmi patentden? Da. Tasa düşýärmi? Gatnaşygy köp öldürülmi siz bilen? Ören gowy soru. Biz misal üçin ýanky UK4B görkezde molekulamy patentladyk. Ondan soň her üniversiteden her kampaniýaň birazajyk maksadyna görä ýoly başgaçarak bolýar. Ýöne bir patenti edeninden soň 20 ýyl wagty bar. Patentten başdaky laboratoriýada nemelerinde etmeli bolýar sebäbi sen adam üstüne haýsy molekulan barlajak bolýan ýa sen ony duýdurmaly bolýan-da. Ana şondan soň tapgyrlary zatlary üstünlükli tamamlap bazara çykýançaň ýa 20 ýyllyk patent gorulýan patentin o belki 10 ýyly ýa geçen bolýar, 10 ýyl geçen bolýar. Şonuň üçin kampaniýalar girdeci gazanmak üçin şonça edenişinden girdeci gazanmak üçin bir azrak wagty galýar. Şonuň üçin Amerikada dermanlar zatlar näme üçin gymmadyrak şu hakda birazajyk pikir edinse bolar. Sebäbi 20 ýyldan soň beýleki kampaniýalaram şowar molekulany kopýalap generic medication diýler bärde. Patenti gutaran soň arzan satyp bilýärler sebäbi işler zatlar öder etmediler. Ýasap satyp bilýärler-de. Egerde şol patent üniversitede başlap, diyelim misal üçin University of Kentucky'de başlap, soňundan lisensiýasy ýa başga bir görnüşde kontrakt kampaniýalar bilen baglanşan bolsa, o taýdaky kontrakta bagly näçe üniversitede gelýär ýöne asyl patent üniversitede değişli. Bir professora değişli olanak, üniversitede bolsa üniversitede değişli bolýar. Ýöne üniversitet Engleman University of Kentucky'de köp bölügini professora berýär. Gelýän girdejin, onuň professor biz bilen paýlaşdy, ol ýam öz karary. Ýöne bu ugurda diýeli üniversitetde professor bolmagyň şolar ýalak bir gowy tarapy bolup biler. Egerde sen geljekde şolar ýalak bir molekulany tapyp soňundan kampaniýalara lisensiýasyny satsaň, onu baýarsyn. Ýöne kampaniýada işläp başlasaň aýlygyň gowy bolar. Elbette ýöne ol çykýan dermanlardan sana bonus ýok, sen o taýda etmeli işiň etýäňde. Şoň üçin menem
karyeram bilemok. Görüş. Demek araşman kendi. Soran oğlan yaran ödem önümüzdeki doktorantura başlamalı. University of Southern California'da Utrecht doktoranturanda. Research edeninden sonra netip oldu. Garaşat saynadan. Şimdiki soru. Türkmenistan'da boğulanma için katı köpler, derman içiler, iyiler. Adaşlar yurtlarda olsa bir derman verdiler. Mesela nahil garayana diye bilmedim bu temada. Hawa men özüm doktor däl, şoň üçin belki şol neme özümü birazajyk göz ýetirdim. Ýöne oň sebäpler bilen baglanyşykly pikirim ýok, aýdyp biljekler. Sorunuz var olsa, sizin sorunuz var eden mikrofona gelen. Soňky soru. Kadam köp sağ ol, berekella etken işlerinde. Birinci sorugum Ozempic barada. Şoň daşyndaky neme dawa janjal şu wagt aslında diabetik derman, ýöne adamlar onu horulmak üçin içýärler. Bir näçe side effektlerim barda. İkinjem Prozac barada. Şoň etik taraplary ýa-ni çıkaran kampanya negativ efektlerini gizläpdir dermanyň eriliği kampanyada. Şonu bağlarda ne şu ayrılık koşu için. Çynmysam kän bir pikirim ýok. Iki derman hakynda da ýöne Prozac bir meşhur derman öýle, ýani Jemile doktoramagda geçipdi. Ýene de bilemok peýdaty zäherinden az köprak bolmagy mümkin. Elbä hemme dermanyň zäherli taraplary bar. Köprak işten ýa içmeli täle geçen dedim. Ele de nemeleri bolýar, zäherli taraplary bolýar. Şoň üçin edil o dermanlar bilen baglanşykly habarlardan kän öz habarym ýok. Bilemok. Sağ ol.